Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Daşowuzly mugallimlaryň plastik kartlaryny geçirilen aýlyklaryny almakda başdan geçirýän kynçylyklary bilen bagly maglumatlary dinlemäge çagyrýarys. Bu maglumatlary bilen sizi men Merdan Tarif tanıştyrýaryn. Daşowuzly başlangyç klas mugallimi Gülnaryň 2 ay gijekdirilen zähmet haky ýaňy ýakynda ahyr soňa berildi. Emma muňa garamazdan täze ýapdaýhan birleşiginiň 16-njy mektebinde işleýän 26 ýaşly Gülnar mugallim 2 hepde mundan ozal berilen iýunyň we iýulyň aýlygyny iş ýüzünde hinizm alyp bilenok. Bu hem Türkmenistandaky hökümet edaralarynyň işgärleriniň aýlyklarynyň banklaryň üstü bilen tölenip, zähmet haklarynyň ýörüýti plastik kartlaryna geçirilip başlanmagy bilen baglanyşykly. Ýagny täze düzgüne görä, işgärler öz plastik kartlaryna geçirilen aýlyklaryny diňe bankomatlaryň üstü bilen nagd puly öwrüp alyp bilýärler. Emma Gülnar öz ýaşaýan owasynda bankomatlaryň asla ýokdugyny, munyň üçin hem 10 kilometr ýol söküp etrap merkezine gitmeli bolýandygyny aýdýar. Ýöne ýaş mugallim soňky 2 hepdäniň dowamynda her gün etrap merkeze könürgünje gatnasa da bankomatdan aýlygyny alyp bilmändigini gurrun berýär. Gülnar bankyň öňündäki bankomatlara baranmahaly pul ýok diýen bildiris bilen ýüzüýüz bolýandygyny aýdýar. Gülnar sosial ulgamlar arkaly Azatlyk Radiosyna beren gurrununda nowatyn ir saat 10 çelini ýetmese bankomatda pul gutarýarmyş. Indi giýje ýatymlyk geläýmesem diýip bu ýagdaý bilen bagly öz pikirini mälim etýär. Şol bir wagtda Gülnaryň maglumatlaryndan sen tutsaň, onda bagtyň çögüp bankomatda pul gutarmanka nowatyň ýetäse-de 100 manatdan artyk puly nagdlaşdyryp bolmaýar. Bankomatyň öňünde ýörüýti polisiýa işgärini goýup dururlar. Ol puly nagdlaşdyrmakçy bolýanlaryň 100 manatdan artyk almazlygy üçin gözegçilik edýär, diýip başlangyç klas mugallimi Gülnar gurrun berýär. Gülnar bu ýagdaýlardan arz edip bank işgärlerine ýüzülense-de her gezekde pul gutordy irak gelin ýa-da bary şul diýen jogaplary alýandygyny aýdýar. Ençeme ay pulsuzlukdan kösenýän Gülnar aýlyga geçirilen plastik kartynyň tölegiň beýleki görnüşler üçin peýdasyzdygyny, onu başga hiç ýerde ulanyp bolmaýandygyny aýdyp, başlaryny çaramak üçin howlularyndaky mal garalaryny satyp başlandyklaryny aýdýar. Näçe aýdyr aýlyklarymyzy sakladylar. Indi geçirilenden soň hem onuň hüzirini görüp bilmeýäris. Adam pahyr bir iýmelidirme. 3 aýdyr dukana ýazdyryp garzyny az galdyk. Indi bolsa hojalygymyzdaky 2 sygyryň birini satdyk. Mundan beýlek nädip ýaşamalyka diýip Gülnar sosial ulgam arkaly özüniň närazilygyny beýan etýär. Azatlyk Radiosy bilen Demirgazyk welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrawynyň Türkmenistan daýhan birleşiginden habarlasan başga bir mugallimler masgalasy aýlyk haklaryny alyp bilmeýändikleri sebäpli öz 9 çağıly hojalyklarynyň agyr günleri başdan geçirýändigini gurrun berýär. Men we masgalam Güljan bar ömrümizi mugallimçylyga berdik. Kartymyza geçirilen puldan diňe 200 manada alyp bildik. Bu masgalamyzyň iýjek çöregine hem ýetmeýär ahyrin. 3 ýerde häkimlige arz etdigem netije bolmady. Gaýtam, arz etmegiňi goýmasaň iýsiňden boşadyrys diýip haýwadatdylar. Diýip 60 ýaşlaryndaky Berdi aga gurrun berdi. Yeri gelende bellesek Azatlyk Radiosyna Gülnaryňky we Berdi aganyň kyýaly güne düşen Türkmenistanyň durly künjeklerindäki, durly wezipelerdäki ildeslerimizden dowamly hatlar gelip gowuşýar. Käbirleri aýlyklarynyň ençem aýlap berilmeýändiginden zeýrense, beýlekileri plastik kartlara geçirilen zähmet haklaryny nagdlaşdyryp bilmän kösenýändiklerini gurrun berýärler. Azatlyk Radiosy bu beýan edilen meseleler boýunça Türkmenistanyň degişli mali edaralary bilen habarlaşsa da hiç ýeli degirli maglumat alyp bilmedi. Şol bir wagtda ýylatyň zähmet haklaryny almak bilen baglylykdaky gurrun berýän kynçylyklarynyň fonunda Türkmenistanda döwlet derejesindäki maslahatlarda ýurduň ykdysadyetiniň emeldarlaryň öz sözleri bilen aýdylandy. Pajarlap üsýändigine güwa geçýän ýyl-ýyldan artýandygy aýdylýan resmi görkezüjüler getirilýär. Gepleýär Azatlyk Radiosi. Habarlar günneligimiziň dinleýärsiňiz. Efirde siz bilen men Ýogşan Nurwan.
Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow çarşenbe günü Aşgabatda Adiýanyň Ösüş bankynyň prezidenti Tahakik Nakao bilen duşup iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny ileri tutulýan uğurlar boýunça pikir alışdy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, Nakao duşuk mahalyna bankyň energiýa howpsuzlygyny üpçün etmäge gönükdirilen proýektler maliýeleşdirmek işini mundan beýlekem gollaw bermäge taýýardygyny aýdypdyr. Ýöne bu gollawyň meçhuri barada anyk zat aýdylmaýar. Muňa derek Türkmenistanyň döwlet başçysyny Adiýa Ösüş bankynyň Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjisi proýektiniň transaksiýon geňeşi sökmünde çykyş etmegini kanagatlanma bilen belletdi habarda aýdylýar. Ýöne Tadahanyň maglumatyna görä, prezident Berdimuhammedow çarşenbe günü Topuk proýektiniň Türkmenistanyň çäklerindäki böleginiň gurulşyny maliýeleşdirmek üçin Islam Ösüş banky bilen alalaşmak hakynda karary gol çekdi. Şol wagtda Adiýanyň Ösüş bankynyň prezidenti Nakao hem türkmen lider bilen geçiren gepleşiklerinden hoşal we ol türkmen telewizionyasy bilen söhbetdeşlikde biz Türkmenistany, Owganistan, Pakistan, Hindistany birleşdirýän gaz geçirji bolan Topuk proýektini goşmak bilen Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk berkitmäge degişli ören oňat gepleşikleri geçirdik diýär. Ýönel bu proýekti maliýeleşdirmek barada hem anyk zat aýtmaýar. Şeýle-de mehman duşuk mahalyna Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan demir ýol geçirgesiniň gurulşy, Türkmenistanyň goňşy ýurtlary elektrik energiýasynyň iý berilişi barada görüň edip, munyň öňü hakykatdan hem strategik taslamadyr. Ol beýle kurlar boýunça hem taslamalar özüne çekip beler diýipdir. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň Topuk geçirsini gurmak planlary we onuň maliýe meselesi bilen bagly pikirini sorap, Nature Gas World neşriniň redaktory John Roberts bilen söhbetdeş boldy. The Turkmens are genuinely serious about wishing to develop TAPI. Türkmenler Topuk geçirsini gurmagy hakykatdan hem çyny bilen isleýär. Olar bu proýekti soňky 10 ýyl bäri ören ihlas bilen öňe tekleýärler. Hususan Adiýa Ösüş bankynyň utgaşdyrjylyk kömegi bilen. Emma Türkmen hökümeti bilen Adiýa Ösüş banky bu işe onu amala aşyrmagy ukyply ýerde aşary ýurt kampaniýasyny çekmegi basarmat diýip Roberts Azatlyk radiosyna aýtdy. But what the Asian Development Bank and the Turkmen authorities have not been able to do is to bring in a big external company. Ekspertin pikirine görä, häzirki pursatda Owganistanyň syýasy we howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli Topuk geçirjisiniň ýakyn geljekde gurulmagynyň öňünde entek ören uly soraw belgesi zor. Because of the political situation or the security situation in Afghanistan, there still have to be very, very big question marks. Roberts Owan hökümetiniň bu geçirjiniň gurulmagyny we işledilmegini howpsuzlyk güýçlerini ýerleşdirmek bilen üpçün etmek pikirine hem anamsyz garaýar. Ekspertin pikirine görä, gaz geçirjisiniň gurulmagy we kadaly işledilmegi üçin bu ýurtda fitneçilikde bolan Talibanyň hem bu proýektden paý almagy, ýagny peýda görmegi zerur. The Taliban, who are in rebellion in Afghanistan, would have to somehow get a cut of the project. Owganistan raýa duruşy ýagdaýyna galýan mahary bu hyr alalaşy gödüňe getirmek juda kyn diýip Nature Gas World neşriniň redaktory John Roberts Azatlyk radiosyna aýtdy. Topuk, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi proýekti geçen ýylyň 13-nji dekabrynda gurulup başlandy we jem 1814 kilometr aralyga çekilmeli. Bu geçirjiniň ýyllyk kuwatynyň 33 milliard kubmetr gaz boljakdy we onuň 2019-njy ýylyň dekabrynda ulanylmagy berilmeligi aýdylýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Istanbul'a söwda satyga gatnaýan Türkmenistanyň söwdegärleriň Aşgabatyň aeroportunda baştan geçirýän tejribeleri barasynda beren maglumatlar bilen sizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan tanışdyrýan.
Türkmenistan garaşsyz bolandan soň Türkiýe dürli urlarda gatnawlaram ýygjamlandy. Şeýlelikde Türkiýe Ilaytada Istanbul türkmen söwdegärleriniň iň görgünli ýerine gurildi. Azatlyk radiýasy bilen Istanbuluň Atatürk adynyň aeroportunda gurrundaş bolan howpsuzlyk sebäpli öz adynyň Sultan diýip tutulmagyny isleýän söwdegär Zenan Aşgabatyň aeroportunda söwdegärleriň daşary ýurda çykýan we daşary ýurtdan dolanyp baran mahaly iň köp gümrük gullugynyň işgärleriniň proseduralary sebäpli kynçylyklara sebäp bolýanlyklaryny aýdýar. Söwdegär Sultan Aşgabatyň aeroportunda gümrüge gelen madyňa ol ýerdäki resmiýlerin Zenan, ýaşly ýa-da ýaş kiçi diýmen gaty gödök çemeleşýändigini, ýolawçylar bilen äsgermejçilikli ähengde gürleşýänliklerini, gaty köp garaşdyrýanlyklaryny we elindäki goş golamlary zyňyşdyryp, pytradyp taşlaýanlygyny aýdýar. Hawa, nira barýan? Näme edip barýan? Hany bar ýüküňi dökşi ýere. Oduk buduk sowaçyklaryň ýokmy? Daşary ýurda gatnaýan diýip gomporjak bolýanmy? Hawa onsoň näme diýäňiz daşary ýurtda? O taýda näme alyp näme satýaňyz? Kelläni artman bolmasymrak ýaly sözler aýdýarlar. Söwdegär Sultan daşary ýurda çykyp barýaka bir gümrük işgäriniň özüne eli bilen bir oto görkezip, bar şo taýyk 50-30 dolar taşlap baýt, onsoň geçersiň diýendigini gurrun berýär. Gümrük işgärleriniň özü ýaly ýygyderli Istanbul'a söwda gatnaýanlary gowy tanaýanlygyny bellän söwdegär Sultan şeýle ýagdaý öz tanyş bilişleriniň hem başyndan geçirýändigini öňe. Söwdegär Sultan daşary ýurda haryt alyp barýarkan ýagny olar esasanam azy önümleri gümrük işgärlerine para bermeli bolýanlygyny, eger para bermän halatynda äkidip barýan önümlerini elinden alyp galýanlyklaryny aýdýar. Azatlyk radiýasy bilen Istanbuluň Atatürk adynyň aeroportda gurrunda bolan howpsuzlyk sebäpli öz adynyň Aýnawat diýip tutulmagyny isleýän başga bir türkmen söwdegärden bolsa, Aşgabatyň aeroportundan daşary ýurda çykjak mahaly baştan geçirýän tejribeler barasynda şeýle diýär. Gümrükdäkiler daşary ýurda ýygyderli söwda satyga gatnaýanlary häli şindiň awatlaşyp duran gowy tanaýarlar. Eger Istanbul azy harytlary äkitmeýän bolsaň, ýagny ýanynda ätiýaşlyk azyňda 2-3 kile süýjük ökü bilen 2-3 san çörekden başga zat ýokam bolsa, şolar üçin hökman 10 Amerikan dollary meçberine para vermäge mejbur edýärler. Meselem, Aşgabatyň aeroportundaky gümrükden daşary ýurda gaňy geçirjek bolsaň, oňa hökman 15 Amerikan dollary meçberine para berýärmeli. Bolmasa elinden alyp galýarlar. Azatlyk radiýasy Istanbuluň Atatürk adynyň aeroportunda gürrüňdeş bolan Türkmenistanyň söwdegärlerinden gümrük gullugynyň işgärleriniň özleriniň alýan şeýle pullaryň deregine bir resminama ýa-da petek berip bermeýändigini soranna söwdegär Sultan ol pullaryň para peşkeş hökümine alınýanyny we şol sebäpden hem döwletiň hasabyna geçmeýänligi üçin hiç ýyly resmi proseduranyň berjay edilmeýändigini aýtdy. Söwdegär Sultan Aşgabatyň aeroportunda gümrükde ýola goýulan şeýle proseduranyň sebäbini soranlaryna, ol ýerdäki işgärleriň düşündiriş bermeň deregine bar ardyň baý bolsa isleýän ýeriňe ýetir. Bar şol ýere goýmaljagyň goýup gaýt, bolmasa haraýdyň gümrükden geçmez, taşap gitmeli bolarsyň diýip haýwat atýanlyklaryny belleýär. Sultan Istanbul'a söwda üçin gatnamaga başlan mahaly bir gezeginde gümrükdäki şeýle prosedura näýlelik bildirip ýagdaý aeroportdaky milli howpsuzlyk gullugynyň işgärlerine aýdan mahaly olaryň gümrükden geçjek bolsaň gümrük gullugynyň işgärleri näme diýen bolsa şonu dämeli gelinje diýip jogap berendigini ýatladýar. Istanbul'a söwda saty üçin gatnaýan türkmenistanly söwdegärleriň bu kommentariýalary bilen baglanyşykly Aşgabatyň aeroportunyň gümrük gullugynyň işgärlerinden maglumat almak Azatlyk radiýasyna başartmady. Ýatlap geçsek, Istanbul saparlary Türkmenistan howa ýollarynyň iň ýörgünli uçuş nokoduny emele getirýär we her gün Aşgabat bilen Istanbuluň arasynda 2 uçar saparlary amala aşyrylýar. Gepler Azatlyk radiýasy. Habarlar günneligimizden diýersiňiz. Efirde siz bilen men Ýogsan Annurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 19 sentýabrda Türkmenistanyň ýaraglyk güýçleriniň hataryna gulluk möhletini tamamlanan eskerleriň ätiýaşlygy goýulmagy barada fermany gol çekdi. Biz bu arada Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýarys. Amanmurat ýurt içinden gelýän habarlara görä, şu gullukdan boşan eskerleriň soň işe yerleşmesi ýa okuwa yerleşmesi ullukan mesele bolup durýar. Eýsem dogrudan hem şeýlemi? Şu ebekki ätiýaşlygy goýberýärdi. Ortaça 35-40 gün aralygyndaky eslerin ätiýaşlygy goýberýärdi. Çen takatda bolýar. Ýöne şolaryň okuwa işe yerleşmek meselesinde problemi
inni zowluklarının devam edip gelen ýagdaý sebäbi Türkmenistanyň oğlum yurt raýatlaryna ýa-da ýaşlara iş orunlary juda ýetmezligi diýe ine goýdy ätiýazy öýrüljek 35-40 müň adamlyk ýaş ýigitlerinde iş yerleşmek meselesi juda kynçylyga duçar bolsa gerek. Amanrat, eýsem ätiýaşlyga goýberlen eskerleriň işe yerleşmegi ýa okuw yerleşmegi boýunça döwlet tarapyndan gözeňinde tutulýan programmalar ýa mailnamalar ýokmy? Şeýle mailnama da döwlet derejesinde berilýän şeýle anyk berilýän görkezme maksatnamy ýok. Amanrat, spesialistleriň arasynda nähili pikirler bar? Şeýle meçhurdäki iş güýjüni nädip ulanyp bolar ýurtda ýa beýle mümkinçilik ýokmy? Şeýle mümkinçilik aňyrsak derejede bar. Hem meselem onların berilýän mümkinçilik olam ýurtda garaşdyrlyk ýyllaryny täze puldoklar emeleýän bar bolan puldoklar ýa puldok derejesine öwrülen meselem ýurtda ýol gurulşy. Türkmenistanda da ýollar şeýle Urfun, onu yeni 100 yılların Türkmenistan'ın yollarını abad etmek mümkün değil. Ya da olmasa dokma fenagatı, partanı kaytadan işleyen fenagatı. Neşdatlar, karıştırlık yıllarının duran zatlar, yurtta da hünerli işçiler, anırsak derecede yetmesini diye sorun için yukarı huzaylarım kovlat tölövlü, yürütörçe huzaylarım kovlat bölün. Yani hüner mektepleri açılmalı. 6 aylık, 4 aylık müddet bilen öğlen kulli muhtunu kodulmalı. Hem de sol okan uğruna istendiye, iş tecrübesini, iş praktikasını geçen uğruna aylık tölemeli sol oğulları. Sebep olur yurdun ertekun edenevini düğetecek ulu güç. Yaşlık ol, ulu hızı, ulu ardı, ona şu mümkünçliklerden iderliye. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Gant keseli şuň gün dünýäde tiz ýaýraýan keselleriň biri hasaplanýar. Birleşen Milletler Guramasynyň Dünýä Saglyk Guramasy esasanan bu keseliň garyp ýurtlarda has güýçli depkinde ýaýwanlanýanlygyny aýdýar. Türkmenistanda gant keselli adamlaryň sany boýunça beýleki keselçilikler babatynda bolşýarly resmi statistika sanlar berilmeýär. Eýtem ýurtda gant keselli Türkmenistanlylara şuň gün nähili medisina kömegi el ýeterli bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Soldana Çylwanyň Daşoğuz şäheriniň ýaşajysy sonu bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Adamın füýçük keselli diýdiňiz. Şu füýçük kesellere döwlet tarapyndan nähilek ýardam berilýär? Süýçülik keseline şu analizlerini tapşırsa şunda mut okulu veriyor. Ona kömek etiyeleken, kömegi var. Balinsaga barsa mut okulu veriyor. Ularına kömek var. Geparaları etiyor, geparaları etmiyor. Başına çıkan adamlar kömek etip şöyle barsan tayak suyanıp barsan bunda gözleye bulmasa gözlemiyor. Lekin pensiyaya çıkarıyor, lekin şunun yalı apteklerde adını şu darılarını veriyor. Okullarına vurup karıyor. Lekin paydası yok, onun bolgan bilenemez bir pensiya pulu bizlere yetmiyor da. Okulları seramına yetmedikini alıyor özünden koşup. Dermanı yetmese, berizde yok olsa pulunu almalı oluyor. Yapar vaktinde vermeyle apteklere, yok diye. İnsülin. Yani şol yankı insülin diyen ýalyk şunun berur dermanlary hemise tapdyrýarmy? Tapdyrmaya, danış olsa beriye, danış olmasa bermeye. Ahir telefonlaşady, başka adamlara çykýar da şeýle etip zordan tapýar şunu. Gewagtynda tapylýar, gewagtynda tapylmaya. Puluna satyp alýar. Şu dermanlaryny. Indi şolara iýmet ýagdaýyna nähilek şey. Indi şol özüne laýyk berhirli naharlar bilen naharlanyp bilýärmi? Öz saglygyna laýyk şol iýmetlenip bilýärmi? Öz saglygy boýunça pul bolsa iýip bilýär, pul bolmasa iýip bilmeýär. Mysal üçin süýçülik keselde bar. Her hili darylar, her hili otlar, mysal üçin naharlar iýmeli, greçke iýmeli. Başka naharlardan iýmeli, oňa pul yetmeýär, hojalyka yetmeýär. Adamyň puly özü 1 milyon 300 alýar, näme bolýar? Köne puldan 1 milyon 300. Şonun şol özüniň berhini saklaýa bilmez, özüne gerekli iýmitler bilen iýmitlenip bilmese, şonun keseliniň beterleşýäni, saglyk ýagdaýynyň ýaramadlaşýanyny duýulýarmy? Şu keselligi boýunça iýmese ýykylýar, kellesi aýlanýar, doktora barýar, ana ayaklarından kesip, iriňleşdirip, onam gözlep bilmediler. Soň Aşgabat'a geldi, Aşgabat'a gitti, Aşgabat'ta gözlepdi, berde Daşoğuzda qarap bilmediler. Aşgabat'ta bitti, azırak ýaxşy etdiler de, ýine şu boluşy topuk beýle qyşaýyp gitdi, ayakynda jan ýok. Iýmese näme bolýar? Iýmet jally del, iýmet ýok.
Pul olmasa iyimit bolýarmy? Şunun üçin özüni özü küdep bilmeýär, kellem aýlanýar diýe. Hem meri agryýar. Haly ayakymda ıskyn yok diye. Neden? İyimit yemese ıskın yok. İyimite pul yok. Daşoğuz şäherinde süýjü keseller üçin ýürüýi telestirilen dükany ýokmy? Daşoğuzda süýjülik keseller üçin oşun magazin yok. Özleri beýle o Aşgabatdan nämeden ekkep, Moskvadan ekelip bu taýda özleri Kamerskide satyp turupdy. Gymmat olar, bize alyp biljek diýil, güçümüz ýetmeýär. Şu zawarkesini alyp issek, süýjüsini alyp ýesek, unda bolýa bolmasa güçümüz ýetmeýär bize. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Atçylowanyň Daşoğuz şäheriniň ýaşaýjysy sonna bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlyk radiosyny dinleýärsiňiz. Eferde habarlar gündeligi. Hyzyp Islamy topar bilen Awgan hökümetiniň arasynda şu gün 22-nji sentýabrda kabulda parahaçylyk ulalaşyna gol goýuldy. Şu ulalaşyk esasynda Hyzyp Islamy toparynyň lideri Gulbedin Hikmetýar kabula gelip ýerleşýär. Hyzyp Islamy toparynyň ýaragyllary terroristik hereketlerden el çekýär. Bu ulalaşygyň jekmejegi barada men Şaýmyrdan Ulumrady sizi kabuldan tanıştyrýar. Awganistanda parahaçylyk boýunça ýokary geňeşiň başlygy Seýid Ahmet Geýlani Awganistanyň böleki döwlet garşydaşlarynyň Hyzyp Islamydan görelde almalydygyny aýtdy. Awgan hökümeti bilen talep hereketiniň parahaçylyk prosesine goşulmalydygyny Geýlani öňe sürdi. Bar diger tamam muhalifin mefhum Hyzyp Islamy Awganistana namuna karar dada. Parahaçylyk boýunça alalaşyga Awganistanyň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahatçysy Hanip Etmer gol çekdi. Hyzyp Islamy tarapyndan bolsa Emin Kerim alalaşyga gol goýdy. Awganistanyň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahatçysy Hanip Etmeriň aýdysyça Hyzyp Islamy bilen parahaçylyk boýunça alalaşyk ýurduň esasy kanunyna laýykdyr. Taraplar alalaşygyň bölümlerine amal etmäge borçludur. İnsan hokuklarynyň goragyna hurmat goýmalydyr. Alalaşyk esasynda Hyzyp Islamy ýaragly görüşden el çekýär. Hyzyp Islamy toparynyň agdalary ýurduň her ýerinde ýaşamaga haklydyr diýip Etmer belledi. خود مکلف و رعایت قانون اساسی کشور میده که به حقوق و آزادی‌های Hyzyp Islamy topar bilen Awgan hökümetiniň arasynda bolan parahaçylyk ulalaşygyna garşy şu gün kabulda protest geçirildi. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Hyzyp Islamy toparyny uruşlarda asuda ilata ziyan ýetirillikde aýplýar. Ýöne Awganistanyň parahaçylyk boýunça ýokary geňeşiniň başlygynyň ornmasary Mölo Abdulhabir Uçgunyň aýdyşyna garanda ulalaşyk esasynda Hyzyp Islamy toparynyň ýolbaşçylary elde girmezlik hukugyna iýedir. Hyzyp Islamy toparynyň lideri Gulbedin Hikmetýaryň ady Birleşen Milletler Guramasynyň gara sanawynyň çykarylýar. Tafahumga yetişken modda 11-nji moddaga mas'uliyet qazoyi hikmetýar we Hyzyp Islamy a'zolariga bergen. Awgan hökümeti bilen Hyzyp Islamynyň arasynda parahaçylyk boýunça bolan alalaşygyň ähmiýetiniň uludygyny Gündüz welaýatynyň welaýat geňeşiniň agdasy Seýid Esedulla Sadat aýtdy. Men hoşluk etýär muňa Hyzyp Islamy tarapdan Gündüz welaýatynyň reisi maňa jan geldi, telefon geldi, mübarek bolsun diýip. Şu gün Hyzyp Islamynyň bayram güne biz Allahdan umydymyz Afganistanda bir ýaktylyk gelip, uruşlar, janjallar ýok bolup jaýyna bir aramlyk abadançylyk geler diýip umyd edip oturlar. Talibanlar hem görelde alıp Awgan hökümeti bilen alalaşar diýen umydy barmy halkyň? Gawundan rengalar der, inşallah şol Hyzyp Islamynyň geleni bir falyny kalýarlar. Şol Hyzyp Islamy geldi, bakşalar hem mutmain bolar, döwlete etimad eder de gelip benim döwlet bilen uruşy goýup salasyny berip döwletiň kanunyna teslim bolup, endi janjallary, bedbahtlary ýok edip, aramçylyga, abadçylyga bir ýol açylar diýip merdimin kellesine fikir gelýär. Hyzyp Islamy bilen Awgan hökümetiniň arasynda bolan alalaşyga garşy taraplar hem bar. Oňa nähil garýarsyňyz? İnşallah hemmesi hem ýaxşylyga dönüp gider. Bundan beýan inşallah Hyzyp Islamy daşarlarda, awaralyklarda teklifleri köp gelen olam indi howsala eder. Güzeşt etmese hiç billäden bolmuyor. Bir-birine güzeşt etse, howsala etse, miweli daraxt ýany şahalary aşak bolsa, inşallah merdimler ahlak bilen şikar etmese, multyk bilen 30 ýylda, 40 ýylda edip bilmediler. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Ulumrady. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimizi jemleýäris. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.